baş bitire barada bu dersimizde bellep geçelim. Hükmü näme, kim bermeli, kimin boynuna wajib bolýar? Awa nämeden bermeli, näçe bermeli we haçan bermeli şolar barada şu dersimizde gysgaça ýatlap geçelim. Bir näçe doganlarymyz orada tutýarlar, ağız bekleýärler, emma ýagdaýlar bolup hem baş bitirelerini bermeýärler. Ya bilmeýänlikleri üçin, ya gafletleri sebäpli, ya başga bir sebäpli näme bermeýärler. Şuna ähmiýet berelim musulman doganlar. Dinimizde doganlar Arapçada zakatul fitr ya da sadakatul fitr diýilýär. Arapçada zakatul fitr ya da sadakatul fitr. Fitr zakati ya da fitr sadakasy diýilýär. Türkmençede bolsa baş bitire diýip aýdýarys. Baş bitire diýip aýdýarys. Fitre sadakasy näme? Fitre sadakasy musulman kişinin Ramazan bayramy günü mätäç garip miskin kişilere kömek bolsun diýip berýän sadakasyna aýdylýar. Fitre sadakasynyň hikmeti näme? Ağzı bekli kişinin oradaly wagty geplän erwet sözlerine we erwet hereketlerine päklik hukmyny we bayram günü garip mätäçlere miskinlere hurş azyk bolsun diýip berilýär. Şu iki hikmeti var. İbn Abbas radıyallahu anh sahaba İbn Abbas radıyallahu anhuma عن ابن عباس رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات رواه أبو داود. Sahaba İbn Abbas radıyallahu anhuma aytti, Peygamberimiz fitre sadakasyny orada tutanlary boş we erwet sözlerden päklemek üçin we mätäçlere huruş azyk bolmak üçin farz etdi. Kim fitresini bayram namazından öň berse kabul bolan zakattyr. Kim bayram namazından soňra berse adati sadakadyr dedi. Hawa. Baş fitrenin hukmy näme? We baş bitire bermek kimin boynuna wajib? Özünün we maşgalasynyň ijeginden, işşeginden aýry mal mülke eýe bolan her musulmana öz adyna, maşgala agzalarynyň adyna we eklenjini öz üstüne alan kişileriniň adyna bitire sadakasyny bermegi wajipdir. Bermese günahkardır. Hatta ulemalardan käbir diýe ömrü ötünçe şoň boynundan aýrylmaýa diye bermese şol bergi olup, borç olup boynuna galya diyarlar. İbn Abbas aytti, yankı okan hadisimizde, näme dedi? Peygamberimiz fitre sadakasını orada tutanlar boş ve erwet sözlerden päklemek üçin we mätäçlere huruş azyk bolmak üçin farz etdi. Farz etdi. Kim fitresini bayram namazından öň berse kabul bolan zakattyr. Kim bayram namazından soňra berse adati sadakadyr dedi. Bu hadisi Ebu Davud rivayet edýär. Fitre sadakasyny nämeden bermeli we näçe bermeli? Peygamberimizin sünnetine göre sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine göre sahabalaryň buğdoydan, arpadan, hurmadan, kişmişten baş bitire berenligi haber berilýär. Ulamalar diye tuwi, maş, mercimek ýaly däneli önümlerden baş bitire çykarsaň hem bolýar diýerler. Muqdary bolsa musulman olanlar kişi başına 3 kilo diýip hasaplamalydyr. Misal üçin tuwdan baş bitire berjek bolsaň 3 kilo tuw hasaplayan, maşgalada özüň bolsa, aýalyň bolsa, we çagaň bolsa her biriniň başyna näme 3 kilo 9 kilo tuw diýip hasaplamalydyr. Kişi başına 3 kilo diýip hasaplamalydyr. Fitre sadakasyny pullan berseň bolýarmy? Hanefi mezhebine göre pullan bermäge ruhsat berilýär. Misal üçin tuwdan fitre berjek bolsaň 3 kilo tuwyň pulunu hasaplap pullan bermäge Hanefi mezhebi ruhsat berýär. Fitre sadakasyny kime bermeli? Fitre sadakasynyň berilmeli ýeri musulman doganlar garip, miskin mätäçlerdir. Garip, miskin, fakir, fukara mätäçlerdir. Bellep aýdýas käbir kişiler ýalňyş düşünýärler ya da şeýle ýalňyş pikirleri var. Baş bitireni müfta ya da imama bermelidir. Mescidin imamına bermelidir diýip pikir edýärler. Baş bitiren berilmeli ýeri, baş bitirenin berilmeli ýeri we näme garip, miskin mätäç kişilerdir. Yani garibin hakydyr. Eger misal üçin imam garip bolsa, ona da berip bolýar. Emma asyl berilmeli ýer müftülük ya da imam däldir.
Eger müftülük ýa-da belli bir mescidin imamy biz pitreler jemläp garyplara paýlajak. Mysal şu şäherin ýa-da Owgan garyplaryny biz näme sana aljak we näme hemmesini biz jemlejek we akydip biz berjek diýseler, siz bize berin, biz hem näme hemmesini jemläp akydip biz paýlap berjek. Şol hyzmaty Allahyň razy üçin biz etjek diýseler we şol kişiler anamdar kişiler bolsa, onda näme akydip olara berseňem bolýar. Ýani wekil hökümünde pitreň akydip şol imama berýän ýa-da müftüge berýän, ondan müftüň özi näme şol şäherdäki owadaky näme garyp gasar näme sanyny bilip şolara akydip paýlap berýär. Eger anamdar bolsalar. Emma bolmasa öz eliň bilen garyp mätäçe akydip bermelidir we has sowapdysy we has haýrysam öz eliň bilen alyp akydip bermeklikdir. Pitre sadakasynyň wagty. Ramazan bayramı günü bayram namaza çıkmazdan ön vermelidir. Bayram gününden bir ya da 2 gün ön berseňem bolýar. Bayram namazından sonra goýmaly däldir. Belli bir sebäbe göre bayram namazından sonra galan bolsa bayramdan sonra bermelidir. Sebäbi näme? Boynunyň borjudur. Boynundan düşmeýänligi üçin belli bir sebäbe göre bayram namazından sonra ilka bayram namazından sonra goýmajak bolmaly. Belli bir sebäbe göre galanam bolsa ýa-da unudan bolsa näme onda da näme şol pitresini bermelidir. Subhanakallahumma ve bihamdik eşhedü en la ilaha illa ent estağfiruka ve etubu ileyk.